Yer titremede musulman doğanlar şayat bolan gen zatlarımızdan yine biri harabaların aşağına galan adamlar tapmak üçün yetiştirilen gücükler var. Şol gücükler insanlara kömek edip näçe canın halas bolmagyna sebäp boldular. Başga wagt gücük diýersiň, et diýersiň, göwnüň yetmez. Emma şol yetiştirilen gücükler harabaların aşağına, yıkılan öýlerin aşağına galan, emma sesi çykmayan, sesi pes çykýan, ýarym özünden gidip ýatan, ölmeň bäri ýan bolup ýatan, çalajan bolup ýatan insanlary ölü ýa diri tapawdy ýok, tapylmagyna şol güjükler kömek etdiler insanlara. O näçe janyň halas bolmagyna sebäp boldular. Ýene de musulman doganlar şeýle ýagdaýa şaýat bolduk. Yıkılan binaň ýanyna güjüge çörek berýärler. Özü iman harabaň içine gidip eýesini gözleýär, şoňa eltip berjek bolýar şol çöregi. Emma musulman doganlar ýene bir şeýle ýagdaýa şaýat bolduk. Käbir adam sypatly mahluklar şu ýagdaýdan peýdalanyp müňlerçe insan ölüp yaralanyp ýatyrka harabalaryň arasyny ogurlyk edip ýörler. Ölen adamlaryň gyzylyny, gymmat bahadatlaryny alyp ýörler. Dimek musulman doganlar şul wakada näme görýär? İnsan imanyny, wujdanyny, insabyny, namusyny, utanç hayasyny ýitirdimi, haýwandan pes hala düşýär. Ve insaniýet üçin en howply adamlar şolar. Çünkü hiç il mukaddesligi, kımmatlygy, wujdany, ary namusy ýok. Ve musulman doganlar şu wakan usulenem haýwanlara bolan garaýşymyz hem ütkötmeli. Çünkü şu bolan wakada, şu bolan ýagdaýda görýäs, haýwanlaryň käbir adamlardan haýyrlydygyny görýäs. Käbir insanlar we musulman doganlar it pişik görse urýa, daşlaýa, eziyet berýär. O öldürýänler amma urup ýenjip. Olar musulman doganlar it bolsun, pişik bolsun, başga jandarlar bolsun. Allah Taala'nın yaradan jannarlary. Öz dilleri var. Süleyman aleyhisselamın kıssasyny ýatlan, hut hüp Süleyman aleyhisselamdan gurulýar. Yine Süleyman aleyhisselamın kıssasyny ýatlan, garynjalar öz arasynda gurulýar. Çünkü Süleyman aleyhisselam haýwanlaryň diline düşünýär. Bir garynja beýleki garynjalara seslenýär. Ey garynjalar diýär, girin hiniňe diýär, Süleyman we goşuny sizi bilmän edip geçäýmesin diýär. Süleyman aleyhisselamyň goşunynyň geçýän ýerinde bir garynjalyň hini bar eken. Şolar diýär, ey garynjalar, Süleyman we goşuny sizi bilmän edip geçäýmesin diýip garynjalar näme beýleki garynjalyň ulusy galan garynjalara seslendi diýär. Demek musulman doganlar biz haýwan diýäs. Emma bulanam öz dilleri var, öz duýgulary var. Senin insan hükmünde, adam hükmünde yaşamağa hakkın bolşýar, olaryň yaşamağa hakkı var. Ve biz hiç bir canına eziyet etmeli, nahak ve haksız yere eziyet etmeli del. Beter merhamet etmeli, çağılamada da şey dip öwretmeli. Sahih hadislerde gelişýär musulman doganlar Allah Taala bir zenany susuz ite su beren üçin ýalkaýar. Ve yine bir zenany pişige eziyet berip öldüren üçin cehenneme salýar. Diýmek näme musulman doganlar eger şul haýwanlar babatynda hem ýalňyş düşünjämiz bolsa şu wakadan hem ibrat almaly. Şeýle bir ýagdaýa geldi insan şol güjüge mätäç boldy. Şol güjük şol näme tapmaly boldy? Cesedini ýa ölüsini ýa dirisini. Emma özü ýalak insan sypatlylar gidip ogurlyk etdiler.